Vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň öňümüzdäki günlerde Lebap we Mary welaýatlaryna sapar etmegine garaşylýar. Munyň bilen bagly iki welaýatda da güýçlü taýýarlyklar dowam edýär. Häkimetler bir tarapdan giňgerimli arasaçylyk işlerini geçirse, beýleki tarapdan bazarlarda satyjylaryň hasabyna arzan adyk bolçulugyny döretmäge çalyşýar. Maletini arzan bahadan satmakdan ýüdöwren telekeçiler bazardan gowulýar. Bu waka prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň vice-premier Serdar Berdimuhammedow bazarlara, dukanlara barıp haritlaryň narhlaryny görmek barada tawşyryk berenden bir näçe gün soňa gawat gelýär. Adatlyk radiosynyň Lebapdaky habarçysynyň maglumatyna görä 22-nji dekabrda Serdar Berdimuhammedowyň iş sapary bilen welaýata barıp bazarlardaky bahalar bilen tanışmagyna garaşylýar. Munyň bilen bagly welaýatyň Türkmenabad şäherindäki seýligahlerde we köçelerde ýowurlar geçirilýär. Ähli edara kärhanalaryň işgärleri ýekşenme güni 19-njy dekabrda işe çykyp ýowur geçirmeli edildi. Şondan bäri şäheriň tas ähli künjeginde arasaçylyk işleri dowam edýär diýip efirde atlandyrylmasylygyny soran Türkmenabadly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mundan başga da häkimetler şäheriň käbir bazarlarynda ýarmarkalary gurnap ilata arzan bahadan azyk satmagy hem taýýarlanýar. Habarçymyz bu ýarmarkalaryň şäheriň gök bazarynda we 1-nji etrapçasyndaky bazarda gurnaljakdygyny aýdyp, häzir bu söwda nokatlarynda abadlaýyş işleriniň güýçlü depginde alınıp barylýandygyny belleýär. Onuň sözlerine görä häzirki wagt bu bazarlar dolu diýen ýaly yapyldy. Bazaryň diwarlary, tekçeleri boýalýar we onda uly pavilyonlar gurulýar. Bu bazarlaryň resmileri ilata 22-nji dekabrdan başlap arzan adyk önümleriniň giç akşama çenli satyljakdygyny wada berýär. Şol bir wagtda olar ýarmarkalarda adamlaryň nobatlarynyň has uly bolmagyndan hem alada edýärler. Resmiler ýaşaýjylara nobaty durmaly däldigini, eslendik wagty gelip arzan et, miwe we süýjü kökü önümlerini satyn alyp biljekliklerini aýdýarlar. Ýöne adamlar bu söwdanyň köp wagt dowam etmejekdigini bilýärler. Şol sebäpli olar ýarmarkalardan arzan bahadan söwda etmek üçin 22-nji dekabra sabyrsyzlyk bilen garaşýarlar. Bu bolsa häkimetleri howatyrlandyrýar diýip ýagdaýdan habarly çeşmämiz bellidi. Kiçi Berdimuhammedowyň saparyna Mary welaýaty hem güýçlü taýýarlyk görýär. Häkimetler bazarlarda satyjylaryň hasabyna arzan azyk şol sanda et bolçulugyny döretmäge synanýar. Habarçymyz 20-nji dekabrda Mary şäheriniň Galkynyş bazarynda mal etini arzan bahadan satmakdan ýüdöwren telekeçileriň bazardan gowulandygyny aýdýar. Bazardaky narhlara ýygyderli gözegçilik edilýär. Adygy arzan, aýdylan bahadan satmasaň bazardan gowýarlar diýip Maryly telekeçileriň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Bayramaly şäherinde de göçme dukanlar peýda boldy we olarda döwlet tarapyndan arzan et satylyp başlandy. Habarçymyzyň maglumatyna görä her adam başyna 3 kilogram et satylýar. 1 kilogramy 34 manada barabar et plastik paketlere gaplanan görnüşde hödürlenýär. Ol arasa et däl, ol süňk, bagyr we öýkön garylan et. Adamlaryň arasynda etiň şeýle arzan bahadan satylmagyna şüphe bildirip, onuň nämäniň etidigini soraýanlar hem bar. Satyjylar olary düýän köşeginiň etidigini aýdýar. Ýöne adamlaryň aglabasyna nämäniň eti bolsa da parh etmeýär. Olar gaty köp wagt bäri çağalaryna et ýydyryp görmändigini aýdýarlar diýip bir ýaşaýjy habarçymyza gurrun berdi. Bu aralykda häkimetler Kiçi Berdimuhammedowyň Daşowut welaýatyna etmegine garaşylýan sapary bilen bagly Sewitiň bazarlarynda hem arzan adyk bolçulugyny döretmäge synanýar. Türkmen News neşriniň habaryna görä 21-nji dekabrda vice-premier Daşowda sapar eder. Munyň bilen bagly şäher häkimetleri Baý bazarynaky söwdegärlerden eti tas ýarym bahasyna ýagny 1 kilogramyny 35 manatdan satmagy talap edýärler. Netijede söwdegärleriň aglabasy prezidentiň oglunyň sapary tamamlanýança we komissiýa bazardan çykýança işe çykmajakdygyny, et söwdasyny etmejekdigini aýtdy diýilip neşriň 20-nji dekabrda çap eden habarynda aýdylýar. 17-nji dekabrda geçirilen hökümet meclisinde prezident Berdimuhammedow mali ykdysadyýet toplumuna gözegçilik edýän vice-premier Serdar Berdimuhammedow bazarlara, dukanlara barıp täze ýyl bayramynyň öň ýanynda haritlaryň narhlaryny görmek barada tawşyryk berdi. Şonda prezident Kiçi Berdimuhammedow ýakyn wagtda welaýatlarda bolmagy hem tawşyrdy. Munyň izi süre has takygy hepdäniň ahirinde ýurdun ähli welaýatlarynda onuň saparyna taýýarlyk görülip başlandy. 19-njy dekabrda vice-premier Balkan welaýatynda iş saparynda boldy we şonda bazarlarda emeli bolçuluk we ardançylyk döredildi. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun döwlet dukanlarynda adyk gyçlygy barha ýitileşýär. Ilata ardan bahadan satylýan
subsidiýalenen önümleriň möçberi ýygy-ýygydan çäklendirilýär. Munyň bilen bir wagtda hususy sowdada adyk önümleriniň bahasy epesli käte 2-3 esse ýokary bolmagynda galýar. Pandemiýanyň arasynda hasda ýitileşen ykdysady kynçylyklar, işsizlik we bazarlardaky gymmatçylyk has köp maşgalany döwletiň çäkli möçberde ardan bahadan satýan adygyna garaşly goýýar. Türkmen häkimetleri bu problemalary açaçan boyun almaýar. Muňa derek olar bayramçylyklaryň öňýanynda emeli adyk bolçulugyny döredýärler. Köp adamly nowatlary dukanlaryň ýeňselerine ýa irki sagatlara geçirip kesgitli bahadan berilýän önümleri adamlaryň öýlerine paýlaýarlar. Döwlet telewiziýasynda bolsa bolçuluk sahnalary görkezilýär. Türkmenistan görüldüli kliptokratiýa bolup döwletiň girdijileri talanýar. Bu ýurdun prezidenti äger tulay hem peýdasyz proýektlara milliardlarça dollar harçlaýar. Bu netije Crowd Accountability halkara uramasynyň Türkmenistan baradaky täze hatawatyny öňe sürýär. Hatawatda ýurtdaky häzirki agyr ykdysady kriziň mali serişdeleriniň näme derejede manysyz ulanylýandygyny subut edýänligi belenýär. Hatawatyň awtorlary dünýäniň iň düşnüksiz ykdysadyetli ýurdunyň Prezident Berdimuhammedowyň döwründe hatam ýapylandygyny belleýärler. Berdimuhammedow neft gaz puwdagyny üýtgedip ony öz-özüne garaşly etdi. Uglevodorod baýlyklaryny dolandyrmak we ulanmak boýunça döwlet gullugyny ýatyrdy we açyçan bolmadyk Napeko adly döwlet kompaniýasyny döretdi. Onuň işe girdejisi, çykdyjylary we guruluşynyň düzümi barada hiç şeýle maglumat çap edilmeýär diýilip hatawatda bellenýär. Prezidentiň başgalasy ýurdun esasy biznes guruluşlaryna gözegçilik edýär. Bu işe gözegçilik prezidentiň 5 uýatynyň esasanam uly gyz dogany Durdynawadyň adamsy Anna Nazar Rejepowyň we oğullary Şamradyň hem Hacı Murat Rejepowylaryň elinde. Berdimuhammedowyň ogly Serdar gelecekde kakatynyň ornuny almaga taýinlanýar. Diýilip maglumatda ýene şeýle diýilýär. Prezidentiň başgalasynyň daşynda ýurtdaky iň täsirli adam Niýazow ölenden soň wezipesini dowam etdiren prezidentiň geňeşçisi Viktor Hramovdyr. Berdimuhammedowyň neft gaz boýunça geňeşçisi Areti öňki iteri kompaniýasynyň başlygy Igor Makarov hem prezidentiň ýakyn ýarany hataplanýar we oňa mali meselelerinde kömek edýär diýip Crowd Accountability guramasynyň hatawatynda aýdylýar. Şeride hatawatda türkmen rejiminiň esasy aýratynlyklarynyň arasynda ygtybarlyk ykdysady maglumatlaryň mali ulgamynda we eksport girdijilerinde açyçanlygyň ýokdugy, repressiýalar, ne söz azatlygyna ne de syýasy pluralizme ýol berilýändigi bildirilip geçilýär. Döwlet ykdysady ösüşi, milli büdjet, neft we gaz girdijileri şeýle hem Türkmenistanyň valyuta ýatýaşlyklary barada ygtybarly maglumatlar çap edilmeýär. Halkara maliýe guramalarynyň maglumatlaryna seredilen 2015-nji ýylda Türkmenistanda takminan 35 milliard dollar valyuta ýatýaşlygy bardy. Şuň gün ýurtdaky agyr ykdysady krizis bu serişdeleriň paýhasly ulanylmalygyny görkezýär we olaryň näçesiniň galyndygy belli däl diýilip hatawatda aýdylýar. Türkmenistan girdijileriniň esasy bölegini Hytaýa edýän gaz eksportyndan alýar. Şeýle bolsa geljekde Hytaýda gaza bolan islegiň nähili boljakdygy şüpheli galýar. Türkmenistan neft we gaz eksportynyň paýyny azaltmak arkaly ykdysadyetini diversifikasiýa etmede ýurdun ykdysadyety uly howp astynda bolar. Türkmenistanyň gaz eksportyndan alýan girdijileriniň köpüsi Frankfurtda ýerleşen Deutsche Bankdaky hökümet hasabyna gidýär. Deutsche Bank dünýädäki iň erwe syýasy rejimleriniň biriniň baş bankiri wezipesini adam hukuklary we korrupsiýa garşy kampaniýalar bilen ara alyp maslahatlaşmakdan ýygyderli ýüz öwrýär diýip Crowd Accountability guramasynyň hasawatynda bellenýär. Korrupsiýa we rejimiň repressivligine garamazdan köp kampaniýalar henüzem Türkmenistanda sowda etmäge synaşýarlar. Olardan iň öňde barjy Polymex Buýyk Çalyk Holding iteri Areti prezident bilen ýakyn gatnaşyklar sebäpli üstünlük gazandy diýilip gurama belleýär. Şeýle hatawatda syýasy repressiýalar we olaryň pidalary barada aýdylyp, adamdan 95 adam köpü söňkü wezipeli adamlar daşarky dünýä bilen aragatnaşyk saklamazdan türkmen türmelerinde saklanýar diýilip hatawatda olaryň dirigi ýa dälligi belli däl diýilýär. Maglumatyň awtorlary Türkmenistan görüldüli kliptokratiýa bolup Berdimuhammedowyň şahsiýet kulty ondan öňki Saparmurat Niýazowyň şahsiýet kultundan pesdäl we ähli zady başarýan döwlet howpsuzlyk gullugy başgaça pikirlileriň söz azatlygynyň we syýasy pluralizmiň başlangyçlaryny batyp ýatyrýar diýen netije gelýär. Türkmenistan lisençi Serdar Aydakow hatawatdaky maglumatlaryň Türkmenistanda korrupsiýanyň gerimini anyk deliller bilen görkezýänligini belleýär.
Öň il içinde diňe aşkhanalarda we mışmış görnüşine gurrun edilen zatlar hakda jekmejek gurrun berilýärdi. Bu jekmejeklikler geň aldyrjy, korrumpirlenen guruluş türkmen ykdysadyetiniň iň girdejili pudoklarynyň müçesini gysyp aldy. Krizis döwrüniň ähli ýüklerini ýöneköy halkyň egine atdy. Adamlaryň ähli mumy awadançylygy we döwletiň kuwaty baradaky şygarlaryň arkasyna gizlenýän türkmen häkimetleri has dogrusu prezident Berdimuhammedow ilki bilen öz töwerekdaşy has takygy öz garyndaşlary üçin giýirdeji çeşmesini guramalaşdyrdy. Diýip Synçy Aýtakow aýdýar. Bilermen türkmen jemgyýeti üçin häkimetde bolup geçýän ýagdaýlardan habarly bolmagyň diýten möhümdigini belläýär. Paraxor emeldarlar tarapyndan alynan pullar Türkmenistanyň halkyna degişlidir. Ogurlanan pullar pensiya, aýlyk, durmuş ýeňilikleri, lukmançylyk we bilim şäheri awadanlaşdyrmak ýaly zatlardyr. Jemgyýetiň munyň arkasynda duranlary bilmegi möhümdir. Diýip Synçy Serdar Aýtakow Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşligini aýtdy. Gazybaý Türkmenistanda soňky 4 ýylda hatam agyrlaşan ykdysady krizis zararly ilatyň esli bölegi garyplygy uçrady. Halk köpçüligi adyk etmezçiligine duçar boldy. Mali krizis adamlary öz aýlyklaryny almakda kösençlige tedewar etdi. Häkimetleriň emeli gadagançylyklary we koronavirus pandemiýasy ilatyň esli bölegini işsiz galdyrdy we gazanç üçin ýurdun daşyna gitmek mümkinçiliginden mahrum etdi. Türkmenistan ýyllar boyu halkara guramalarynyň hatawatlarynda dünýäniň iň korrumpirlenen döwletleriniň hatarynda galýar. Şeýle bolsa türkmen resmiýetleri ýurda halkara derejesinde berilýän bu bahalara şu çakaçynly resmi taýdan reaksiýa görkezmän gelýär. Mary we Balkan welaýatlarynda güýçli tozonly ýel turdy. Bu barada maglumat berýän habarçylarymyz tozonly ýeliň netijesinde köçelere howadan çäge ýagýandygyny we uzak aralygy görüp bolmaýandygyny aýdýarlar. Balkanyň käbir etrap resmiýetleri orta mekteplerde we idare kärhanalarda duşuklary geçirip güýçli ýel barada duýduruş berdi. Marda we Balkanda güýçli ýel 21 dekabrda ýerden sagat 10 töwereginde başlandy. Bu makala efiri taýýarlanýan wagty ýel güýçlenip dowam edýär. Prezidentiň ogly gelýänligi sebäpli ähli ýerlerde ýowar geçirilýär. Süpürlen, arasalanan ýuwlan seýilgähler we köçeler çäge bürünýär. Adamlaryň zähmeti puja çykýar. Suwlanan köçeler derrew çägeden ýaňa batgy bolýar. Köçeler çölüň çägesinden dolu diýip efirde atlandyrylmaslygyny soran marly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ýowarlarda baglaryň aşaklarynyň, diwarlaryň, ýan ýodalaryň we jaýlaryň üçekleriniň renklenendigine, ýel zerarly täze çalynan boýaglaryň renkiniň tozon bilen garşyp gelişiksiz bolýandygyny hem aýdýar. Häkimligiň işgärleri bu bolýan howa hadisasyna çäre tapman jemaat hojalygyna degişli idaralaryň işgärlerine gıýgyrýarlar. Olar gaharlaryny işgärlerden çykarýarlar diýip marly ýaşaýjy aýtdy. Bellesek vice-premier Serdar Berdimuhammedowyň 23 dekabrda Mary welaýatyna sapar etmegine garaşylýar. Munyň bilen bagly sebitde hususanda şäheriň Owuzhan, Mollanepes, Niyazow, Kemine köçelerinde köpçülükleyin ýowarlar geçirilýär. Bulara jemaat hojalygy idaralarynyň işgärleri bilen birlikde her kärhanadan adyndan 10 büdjet işgäri çekilýär. Balkandaky habarçymyz welaýatyň Bereket we Serdar etrap häkimlikleriniň orta mekteplerde we idare kärhanalarda duşuklary geçirip güýçli ýel barada duýduruş berendigini habar berýär. Häkimligiň işgärleri 21-24 dekabrda güýçli ýeliň bolmagyna garaşylýandygyny aýtdylar. Olar adamlary seresaply bolmana çağırdylar. Olar köçelerdäki köne sim sütünlerinden we köne awtobus duralgalaryndan daş bolmagy hem duýdurdylar diýip Balkanly bir ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Bir tanışym seismik howpun bolmak ähtimallygy barada Türkmenwaşynyň Newit zawoduna duýduruş berilendigini aýtdy diýip ol sözüne goşdy. Habarçymyz welaýatyň Akdaş pasiologunda tozonly ýel bilen bilelikde wagtal ýagyş ýagýandygyny hem habar berýär. Şeýle-de ol ýel zerarly öýlen wagty welaýatyň günnor etraplarynda elektrik energiýasynyň we öý telefon liniýalarynyň kesilmegi bilen bagly kiçi bökdönçlikleriň ýüze çykandygyny hem belledi. Habarçymyzyň maglumatyna görä Sewitde Aşgabat Türkmenwaşy uçar reisleriniň ýatyrylmak ähtimallygy barada hem gürrüňler bar. Adatlyk baýdylanlar barada Mary we Balkan welaýat häkimliklerinden goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Soňky aýlarda ýurdun çäklerinde güýçli ýeliň turmagy bilen bagly tebii hadisalar ençeme gezek ýüze
çykdy. 1-2 dekabrda Mary we Liwap vilayatlarynda güýçli tozonly şemal turdy. 3-nji dekabrda Maryda köçeleri şemalyň getiren çägelerinden arasalamak boýunça köpçülikleýin ýowarlar geçirilipdi. 6-njy oktýabrda Liwap vilayatynyň Dargynata we Dänew etraplaryna gelen güýçli ýeliň netijesinde tok we telefon aragatnaşyk sütünleriniň ýüzlerçesi agdy. Ýaşaýyş jaýlarynyň onlarçasyna zeper ýetdi. Türkmen häkimetleri we mejlis serişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal, tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýa-dynyndan açyçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirleri barada hem hiç ýyly mesele gozulmaýar.